Hormatly Ata Watan TV kanalynyň tomaşaçylary, ine tomus kanikuly başlandan soňra maňa iň köp soralýan soraglaryň birem ine okuwa resminamalar haçan kabul edilip başlanýar diýe. Aslynda her ýyl iýul aýynyň, ýagny tomsuň ikinji aýyň on-on bir töwerekleri bolýar. Ine düýn ine hormatly Prezidentimiz karara gol çekdi. Ine şu gün Ata Watan Türkmenistan nokat kom saýtynda aşagyna häzir nädip girilýäninem ýazarys. Şu ýerde ähli gerekli maglumatlar her bir ýokary okuw jaýy üçin aýratynlykda, onsoň saglyk öýünden geçmek we beýleki ähli maglumatlary biz şu ýerde ýerleşdireris. Birinji nobatda şol ýerde, elbetde, TikTokda, Ata Watan habarlary TikTok hasabynda, Ata Watan Türkmen Instagram hasabynda we imo hasabymyzda-da paýlaşarys. Ýöne birinji nobatda web saýtymyzdan şol ýerden okap bilersiňiz. Sebäbi giňişleýin maglumaty TikTogyň 15 sekunt berip bolanok. Indi şonam bir belläp geçeýin diýdim. Hakykatdanam okamak isleýän, hakykatdanam şol okuwy gazanmagy hak etýän oglan-gyzlarymyzyň gazanmagyny arzuw etýän we olara-da üstünlik ýar bolsun. Allah kömek etsin nesip bolsa ine biziň ýaş bilimli oglan gyzlarymyzyň ýetişmesi Türkmenistanymyzyň has hem gülläp ösmegi üçin wajyp şol sebäplem hakykatdanam şol ýerde okamany hak etýän oglan gyzlarymyzyň gazanmagyny arzuw etmek bilen şu gysgajyk wideony jemleýän web saýtymyzdanam görüp bilersiňiz elbetde Türkmenistanda okajak bolsaňyz ol diýen käbir resminamalaryň terjimesi gerek däl bolup biler ýöne eger terjime hyzmaty gerek bolsada Eýýäm siz bilýäňiz, Makul Hyzmat terji merkezine-de ýüz tutup bilersiňiz. Häzirlikçe hoş, sag boluň!